Dinlesene meni. Läle program bilen ötür habaryň barmy? Tanadyňmy olany? Yok tanamak. İzinden gideýiller. Bolýa ýör. Ýöräýde. Ha, abi näde? Am şu elegantlar ören gowy hilli. Bollany şunu alaýyn. Bulam gowagym. Am bizi elegantdan başga da görnüşlerimiz kändir. Hemme görnüşlerin bardyr razmeri. Beh, variant da kopay verdi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Näme hyzmat? Neme? Maňa hiç keşik gerekdi da. Ha, düşündüm. Ine gelin göräýin şunu. Ina biziň bular ýaly ine arasa paýtadan edilen görnüşlerimiz bar. Onuň ine 95% paýta, 5% elastan. Elastanyň näme aýdar? Elastan bolan nam rezin bolýar. Şeýlemi? Hawa. Onuň ine müň ýaly mikromodal diýen görnüşlerimiz bar. Siz görüşdiräňa? Bolýa. Alo dost. Şu wagt adam ýanymda. Ay ho, edi. Soň jaňlaşaýlar. Dinlesene meni. Läle program bilen ötür habaryň barmy? Alo, edi. Nirde? Ne sen işleyen yerinde? Apta oydu. Birinci taşta var, iyi biçilen yer. Eştiyan may beni? Am. Häzir bir müddet. Adam gelýär. Bor. Baryan häzir. Agamjan nesip etsin gelip durun. Bolly. Sağ olun. Şo klienti gaýrat edäde mene gelýän. Bolýa. Tanadyňmy olany? Yok tanamak. Maşynyň barmy? Owa ba. İzinden gideýiller. Bolýa ýör. Ýöräýde. Bolýala, köp gürleme, dawaj. Alo. Eziz, yanımda doğanım bolan soň alyp bilmedim jaňy. Gowçulukmy? Nirde boldun? Uy, doğanım bilen Aptavoýa gidip geldim. He, näme boldy? Alo, Eziz. Jaňa ýanadyr. Alo. Alo Edit. Başlyk sorady seni. Ayak ýolyna çykdy diýdim. Dost çaltyrak gelmeseňe gowluga garaşma.
Ediz, sana diyen. Alo, Ediz, çaltırak gel dost. Dost hatır jaňa diýen. Alo. Alo, Edith. Ejen ýagdaý gata agyrlaşdy, gelmesen bolanok. Alo. Edith, alo.